Türkmenistan ikinci gezek puğdugara topor döredip azyk bolçulugyny üpçün etmäge tinanşýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady gowuşgunsuzlygyň hemde azyk ýetmezçiliginiň fonuny Türkmen hökümeti ýurtda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça ýene-de bir puğdugara topor döretmek barada karar kabul etdi. Bu barada Trend Täzelikler Gullugy Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki Altyn Asyr telekanalyna salgylanyp habar berýär. Geň ýeri Türkmen hökümeti mundan ozaldy, has takygy geçen dekabr aýynda da ýurtda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen puğdugara topor döredipdi. Azyk haryatlaryň üpçünçiligi we bolçulugy babatda birinji puğdugara toporuň döredilmeginden bary ýogy 7 ay geçen soň ikinji gezek bir meňdeş puğdugara topor döretmegiň iş ýüzündäki netijeleriniň gümürtükligine garamazdan hökümet ýyly-ýyly puğdugara topor döretmek bilen meşgul bolýar. 8-nji dekabrda TDH Türkmenistany azyk howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen döredilen aýdylýan komissiýa barada habar berdi. Deňeşdirmek maksady bilen TDH-nyň dekabrda çap eden degişli maglumatyny hödürleýäris. Türkmenistanyň azyk howpsuzlygyny üpçün etmek babatda döwlet siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzda azyk haryatlarynyň bolçulugyny hassa artdyrmak, içerki bazary giň görnüşli ýokary hili önümler bilen üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistany azyk howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça döwlet toporu döredildi we onuň düzümi tasdiklanyldy. Inni TDH-nyň ýurtda azyk bolçulugyny döretmegi maksat edilýän täze topor barada 5-nji ýylda hödürlän maglumatyna salgylanyarys. Ýurdumyzyň içerki wagdarlaryny azyk haryatlarynyň bolçulugyny artdyrmak, bahalaryň durnuklygyny gündelik gözegçiligi amalaşdyrmak, azyk önümleriniň eksportyny we importyny hadalaşdyrmak maksady bilen hormatly prezidentimiz degişli puğdugara toporu döretmek hakyndaky karara gol çekdi. Görnüşi ýaly dekabrda döredilen puğdugara topor bilen iýul aýynda döredilen puğdugara toporuň ikisi de ýurtda azyk haryatlarynyň bolçulugyny artdyrmagy maksat edilýär. Türkmenistany ýygyrlaýan synçylar häzir bir maksat üçin iki gezek aýry başga puğdugara topor döretmegiň manysyny düşünmäge tinanşýar. Galy bertedidiňe puğdugara topor döredip ýurtda azyk haryatlarynyň üpçünçiligini gazanmagyň netijeliligi sorak astynda galýar. Birinji döredilen puğdugara toporuň eden işleri jemgyýetçilige nämälim wagty, ikinji gezek şol bir puğdugara toporuň döredilmeginiň fonuny ýurtdan azyk haryat ýetmezçiligi barada maglumatlar gelip gowuşýar. Ýatdasak azyk bolçulugy barada dekabr aýyna puğdugara toporuň döredilmeginden soň Türkmenistanyň krizisiň alamatlary hassa ýitileşdi. Gytalýan we gymmatlaýan haryatlar barada peýda bolýan maglumatlaryň ýyly üzülmedi. Inni azyk bolçulugyny gazanmak üçin ikinji gezek puğdugara topor döredilýär. Bu sapar toporuň ikinji gezek döredilmeginden sanlyjy gün soň TDH ýurtda azyk bolçulugy höküm sürýär diýip halbasalaryň süýd önümleriniň dürli görnüşdäki gatyklaryň, süzmeleriň, peýnirleriň, mürebbeleriň, meýwe suwlarynyň hemde gaplanan dürli ýyrymişleriň ýokary hili suratlaryny okuyjylaryna hödürleýär. Beýleki bir tarapdan azatlygyň Türkmenistana habarçy düýün ýetiren maglumatyny bahasy ýygyderli gymmatlaýan azyk harytlary barada maglumat berdi. Häzirki wagtda diýişine et degmeýän, süýji degmeýän maşgalalar bar. Dermanhanalarda dermanlar gytalyp gymmatlaýar. Yaramlylyk möhleti geçen dermanlar satylýar diýip ol sözüniň üstüne ýetiripdi. Ýöne döwlet mediýasy bu habarlary gytaklaýyn inkar edýär. Aýak aldygyny azyk harytlaryndan doldurulan tekçileriň suratlaryny we videolaryny okuyjydyr tomoşaçylaryna ýetirýär. Döwletiň göz-göne ýeçiligindäki habar serişdeleri bilen bir hatarda hökümete ýakyn maglumat serişdeleri hem azyk bolçulugy barada taýýarlaýan maglumatlarynyň depginini güýçlendirýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde The Economist neşriniň günnäger Ýewropa boýunça synçysy Maximilian Lambertson Türkmenistanyny häzirki syýasy ýagdaýy saklamak üçin häkimiýetleriň hassa awtoritarlaşmagynyň ahmaldygyny çaklady. The only way that the authorities can keep the current system in place is by becoming more authoritarian and putting in place even more draconian policies, and it's exactly what's been happening for the last 2 years. Ýurtda häzirki syýasy ýagdaýy saklamak üçin Türkmenistanyň häkimiýetleri hassa awtoritarlaşyr. Ýeti çäklendirmeleri ýerlerler. Bu soňky 2 ýylyň dowamynda şeýle de bolýar diýip Lambertson belledi. Türkmen resmiýetleri özleri barada ýaýraýan habarlary ne tasdiklaýar, ne de inkar edýär.